Salam vatandaşlar, salam Halmırada ve salam Saparağa. Men şuun küçükşimi Türkmeni Abidinyaymse diyen kanallaki, yankı şu kanalla koyup durlar Cemal Saparova çıkış ettiya prezidentin önünde bir diyen sözler var manysız şo bolşunudum hopup ağlat diye gurluya da onun yalandan manysız gurrunlarını hopup ağlan olup etdiya edil şoloyunlarını önkü prezidentin önüne şon eden heleyşi şon için sessiz kalıp bilmedim şonu görüp gurlamaz yalla gurulacak geldim de men yönünü yeni çıkış edecek geldim onu yeni etmeli oğlum şon yal haramzadaçılık onun çıkış etmememin sebebi näme? Şol şeydi gurlan soň, iň soňunda da şey diýen men şu ýaşlara öwdetýän, ünne öwdetýän niýe şu sizdiýe hemme zadymyzyň ýörelgämiz ýolbaşçy sizdiýe men şu ýaşlara ünne öwdetýän ýaşlaryň kellesini maroç detýän eken manysyz yalan ýaşryk haramzada gepler bilen yalan ýaşryk manysyz gepler bilen halkyň hemem şu ýaşlan kellesini maroç detýänni öz dili bilen aýtdy. Ýaşlan kellesini garmatyrýanny. Şonda näme diýär şu Cemal Saparov ömrümizin ýolbaşçysy diýär. Döredüjülüğün ýolbaşçysy, watanymyzyň ýolbaşçysy siz arkadagym diýär. Yurdumuz diye parlak yıldız ettiniz siz diye. Yurdumuz diye zöhre yıldız et. Gör közünüz bütün dünyanın yüzüne diye. Bedevler bile ne didarlaşanız da diye. Bu son yas diye. Bu soncumuzdanım ağıyımız tut ya deyip hopu ağlaya. Keşngap kalsın. Oriyas iyidinizden ya siz hakiki hoşlar diye. Şonam diye. Men yaşlara ünlü etken şundan ulu bağımı deyip diye. Näme o Türkmenistan Cemal Saparova ulu ýylyň öňüne çykýan halk artisti adam wa ýaşyňa men enemden näme ulu utananok mu halkyň 5 milyon halkyň öňüne çykyp şeýdi gurlamagy utançdy. O bolşuňa agdyňy bir ýumyp berdi sen taýan millet gelen prezidentiň öňüne hopup ýörenmi. Utananok mu sentral telewizionyna çykyp şeýdi gurlamagy. Ömrümizin ýolbaşçysy bolar ýa näme Allah Taala deňeýämiň bir haramzadany. Ýokarymyzda Allah Taalamyz we beýik. Bizi şol döretdi, şol biziň ömrümizin ýolbaşçysy. Biz özümiz ýerde, biziň özümiz ömrümizin ýolbaşçysy. Ýokarda da Allah Taala biziň ömrümizin ýolbaşçysy. Sen beýdip haram häsiýetler bilen ýaşlan kellesini garşdyrjak bolma içinde galan halky abadip duran ettiňiz haramzadalar. Siziň derdiňizde sen ýaly o gözel şagly we ýalyň derdinden ýaňa. Döredüjülük ýolbaşçysy diýip, döredüjülük ýolbaşçysy bolup ol näme etdi? Ol näme Nur Halmamedow ana şu döredüjülük ýolbaşçysy, güýçlü kompozitor, ýani Kerim Gurbannepesow diýsen ol ýa döredüjülük ýolbaşçysy. Ya Magtymul Praga ana döredüjülük ýolbaşçysy. Ýaşlar şuňa şunňal heleýlere haramzada gyz satyp ýören heleýlere kelläňi maroç etdirmäň, utançsyz bolar. Depmäň şoň ýanyna kuşt badyra başga ýerlere ýalakalk etmeýänler şoň gruppalaryna geçiň. Gollamaň şu haramzada utanman 5 milyon halkyň öňüne çykyp yalandan aglap yalandan ulyp duran heleýi. Watanymyzyň ýolbaşçysy näme watan oňa atasından galan mirasmy, enesinden galan mirasmy bu watanymyz biziň Türkmenistanymyz, biziňki, bizi ýaşlanky, atalanmadyňky, babalanmadyňky, biziň taryhymyzyňky, şunumyzyňky watan. Haramzada hele watanymyzyň ýolbaşçysy, o kim o? Sen wara şu haram diliň bilen biziň Türkmenistanymyzyň 5 milyon halkyň arkasyndan itekläp o kimçiniň günler barýan sen o Severny Koreýaň ýyzyndan ýetirip barýan Türkmenistany haram hele. 5 milyon halkymyz, Türkmen halkymyz size ýüzlenýär. Şu Cemal Saparova ýaly, gözel şaglywa ýaly we şoňa meňdeş beýleki ýalakalary arkamyzdan itebertdirmäli. Hemmemiz karşı çıkalım. Korkman hiç zaten yukarıda Allah Teala bular bolcawn bollar utançsız bollar bular utanan oklar.
İnemin yaşında yaşıdan utanana oğam haramzada hele. Ne yüzüne diyen ömrümüzün yolbaşısı, dörötücülük yolbaşısı, vatanımızın yolbaşısı. Näme döröttü? Näme döröttü, neşe döröden zaten aydıp ber. O yalandan başka aydımçılar yazan aydımlar men yazdım deyip başka nemelen yazan kitaplar men yazdım deyip nemesinden vazifesinden peydalanıp yalandan kitap yazıp şona satya olimlara, vraçlara ve böyle kişgarlara biznes etya. Şo mu dörötücülükmüş o? Haramzada uton, yaşından uton. Ak girdi, an girmedik, peladan hele. Utonçtu. Yurdumuz diye parlak yıldız edip gör közünüz dünyanın yüzüne diye yurdumuz. Yine dünyanın yüzüne sen çıkıp görenin çıkıp görmediğini bilem yok. Yani men özüm neçe yurtta bollum men. 4. yurdum ne şu tayda Rusya'da okap görmen. Men 4 yurdu gördüm yani 4 yurtta Türkmenler yıkacağım. Avrayı yok, afterchat'i yok. Ne için? Tevavi internet payrap dökülüp yatır. O magazinden onun oçurdu açlıktan imalçıları halkın gırlaşıp yoruşu dolup daşıp yatır. Bizim yıkıcı önümüz yok. Yine Rusya'nın bazarlar, optumları Lüboy yerine barkır. Özbek'in tacın Azerbaycan hemme adı var. O nerede tanıttı bu Türkmenistan parlak yıldız ettiniz hep. Kim etti onu Türkmenistan parlak yıldız? Kellen işledip diyen sözünü men sen her var sözünü de her var harpını kritik eder. Bolşun şu olsa ile çıkaryalı yüzün olmaz haramzada sen hemme kişi yüreniyor. 5 milyon halk yüreniyor oturuyor. Bedevler bilen didarlaşanızda bu insancımızdan ağlayasıya bedevler üstünden aylap zıngana mayda ataydı. Bedevler üstünden aylap yere pılçap zıngana ölümün versinden aydanam ayda. O ne maydan yok onu gizleyeniniz zanim o taylarını montaj edip şantaj edip gurlav atıyorsunuz. Hopup ağın ağlayacak mı haram hele bar hod nemelen önüne. Hükümet magazinden önüne var. Bar hok günü Aşkabat'ta çıkan yerinde onun için aylap halkın yağdayına seyredip gör. Anır tarafına geçten Göktepe tarafa geçik gör. Adamla yaşayan caylarını vur köp adamla. Haramzada utançlı çörek tapman bağdarlar aylanıp gör. Göktepe tarafına o anır tarafla bağdarlarına var gör. Utançlı hele. Küçük çağalar galtak sürpüyor. Küçük yaşından azap vurup şu dünyanın bar keşiğini öz arkasına alıp ecet kakasına o kuşağını almağa kömek edecek olup galtak sürpüyor. O ne parlak yıldız, zöhre yıldız etti diyen. Zöhre yıldız etti mi etmedim biz onu gatgı vilyas haramzadalar. Bolşunuzdan veter olman beydip. Kışnap kalsın var yatsa neme da bir manysız geplep sucuk haramzada hele. Hakiki hossar ganatlan uçyamışın bu irden tronunu atlar var. Neme o Türkmenistan dine şoň üçinmi? Kim yaşasy gelen ok irden o melene çıkan atın var, kışnayşın var, atçap kim gezesy gelen neme o Türkmenistan'a dine şoşaydık gelmelmi? Onu ünne wetyanna şoňa diye. Nämen ünne wetyan şeýdip atçap bör dip ünne wetyamen. Ganatlan yan uçyan yan ünne wetyamen. Ünne wetesin eleme. Öwre dönne hakiki ünne wet yaşlara. Ayt gözüňizi açyň siz ýaly yaşlar. O 5. klassdan wysy matematikany öwrenip berler. Bir sapa okaňdy, kitap okaňdy. Keleňde işler ýok diýsiz tupoýetdi prezidentimiz gynansaňam. Siz inni bir kanun bilen dok inni bir öwrenindi. Haramzada hele. 5 milyon halkymyz şu Cemal Saparova ýal, Gözel Şagulowa ýal haramlara arkamyzdan itebertirmäliň. Olar biziň arkamyzda itibitip nirärtýänini bilýäňizmi? O Ýužny, Severny Koreýa bar, Severny Koreýada ana Kim Çinli bir haramzada diktator bar da şu Kim Çin'in derejesine ertip bar ya biziň halkymyz aşo Severny Koreýanyň halkyna o diktatorymyzdan öwüp ýanyna aglap hopup da edip bar bu haram heleýler. Utançsız heleýler. Utanman
Bizi ana şoň halky ýaly etjek bolýarlar. Onam şo derejede kimçini ýaly edip şoň ýaly diktator şoň ýygyňdan ýetirjek bolýarlar. Ol ýetdim, bir wagt ýetdi ona intagam mundan beter bolsun diýenler-de. Haramzada ol ýetsedem halk ýetdirmeýär ýygyňdan. Bilip goý, adamlar dilini ýudanlar, hemmesem çykar gepler. Umydymyz var, yüregimizdäki isleg arzularymyz var, şo zatlar ýaşatýar, şo zatlar bizi gorap saklaýar, bizi Allah Taala gorap saklaýar. Siz ýal haramlardan gorkuşluk insanky neme bolar? Görersiňiz, hiç kim gorkmaýar. Bütün halkyma ynanýan hemmesi çykar. Siz ýal haram heleýleri arkamyzdan iteberdirmeýäsiz. Bilip goýun, utançsyzlar. Utançsız, men gurulacak geldim da inni şu sizin şu çıkışınızı görüp men hiç ýeli durup bilmedim da haramzada diýen sözüňi herwer harpyny pikir edip gepler ýylyň öňüne çykanda. Bolmasa da seni halk baraýsa şu daşyna halk baraýsa sen bir uçunyňa malmaýa eşek diýsen. Türkmenistanda ýaşamagy ýüzüň bolmaýar. Bize gaýşar barar sen ýaşamagy ýüzüň bolmaýar Türkmenistanda. Cemal Saparowa bilip goýşany. Utançsyz halk dönügi, nadan hele. Utanan agam bar. Enemin, atamyň ýaşdaşy bolup oturýardy da haramzada, eşek. O men ýene-de mysal getirmeli bolýan, şo hele nähil haramzadalygyny bilen soň gepläp oturýarlar şu taýda. Bizim ýanymyzda bir goňşymyz şu haramzadan gruppasyna tansa gatnapdy. Marlygy özü bilýänler kim marada gurrun gitýänler şu wagt aýdyp otursam. Ýaşym kiçem bolsa şu çakaçen hemme öz gözüm bilen gulagym bilen eşden zatlamy ýekeje ýalanam ýok. Nirde nemetmelem bolsa men şonu dakazat edip bilýän. Şo ýyzam diýär birdan bolaýsa ýesli şo diýär men hemme dany berjekdirni. Pikir etmeň, sizin etýän zatlaryňyz bilinmeýänler öýdüm. Göý satyp ýören utançsyz. Suçunýar diýilýär siz ýallara, rus dilini aýdylanlar, haramzadalar. Şo ýanky göý marly özüm, mardan bir göý, buna bir näçe ýyl mundan şoň gruppasyna tansa gatnaýar-da, bu ýyzam gatnady bir 4-5 aýal şo taýda Bianca pul berýän eken näme tanf edenlerine işledi şo taýdadan soňam çykdy. Ene çıkanam neme bolyn ejesine şo haramzada jaň edip gerek bolsa senem näme der, neýder, beýder, Bianca ugroja edip şo Cemal Saparowa jaň edip söwüşdiler. Menem bunu sluçany tötenlikde Bianca üstünden baramsaň şolar Bianca bana eýneşiklikdir ýadylar-da men okuw taryp Bianca bar eýneşiklikdim zat etdim okuw aýtmakam şo wagty gelip şo neme durka ejesi şuňa bana köýnüň dikdirmäge gelenine söwüşdiler. Ansaň näme ol köşeşde bolgenje Bianca ağlap zat edip erbet bolup şuňa men diýdi göýdüm aýtmady işden çykdy näme üçin onu asyllydy o taýda neme eyle gıyışık hareketler vakenliydin aýdyp bilen okda gelneje de gorkýa men bunu köşeşdirip zade suwar ene masir niýe näme der niýe bir ýerde gurlasaň way men adama ýamanlygym ýok şu çakaçan men hiç kime işde edem o wada diýip Bianca şuňal menen bir hili düşünüp galmadym da soň serede otursam şo Bianca gyýja adam gelýärdi eşikdikdirme. Şol aýtdy da şoňaly men şoň üçin işden çykdym ýa-ni men gurlaýsaň gurlaýsaň beýders ejesine de jaň edip ejesine mugroja edip zade şeýtirip ýörmüş haramzadalar. Utançly. Cemal Saparowa sen barada gatken maglumatdadyr. Ödem diňe gyýzlaň elinden näler şo maglumatlar oglanlara madyr sen etýän işlerini bilip çykdyranlar tansçy oglançyklar şo taýda. Olar ýöne seni gowaryp ýaz o haram prezident bollap barýanlar olar 5 manat çay gazanmak üçin barýanlar. Ýöne hemmeje bilip duranlar sen kimdiňem kimiň oňuna tans etýänden bilip çykdyranlar. Golla maň tansçylar çykyn şoň gruppasyndan. Haram hele ýok, haramlyk beren pulum şu halal pul bolmasa şoň
Nemesem yoktur şopulun, şoň berýän aýlygynyň berekeden olmaýa haram pullar ýaşasy. Geçin başga gruppa tansçylar bardyra, geçin şolara. On ýaly öwdünne edip kelleňiz maroçy detdirmeň. Öwdünne etýän şu ýaşlar aýdyp berýän şundan ol bagtlam diýip. Goý aýdyň Cemal Saparowyň tansçylary. Cemal Saparow aýdyň. Goý şol barsyna görsün o o gämi tarap tejen kaka tarapa çykyp görsün. Hökümet magazynyň öňüni görsün. Adamlaryň ýaşaýyşyny görsün, öýleriniň içine girip görsün. Görsün şol. O pikir etdi, öz elitkada ýaşap otur hemme goňşulary iýeçke taýnap öýüne o nahar bişirýän heleýemde şu öýüne. Hemme naharyny goňşular şoň domyna ýaşaýan patgaly goňşular ertip berýänmişler. O ministrlaryň ýeneleň çağalarma heleyler men şuna öz şoň domyna ýaşaýan beýlek türkmenler baram. Şolar patgalymlap naharyna çen şolar ertip berýär. Öýüm muzey ýaly öýüne işetýän heleyde oňdyňa şu haramzada ýalakalamakdan başga başarýan iş ýok. Şunýal haramzadalara ýaşlar menem edil siz ýaly siziň ýaşyňyzda kellämidi maroçyt etdirmäliň. Goý başgaça ýaşalyň, goý biziň Türkmenistanyň tawarlary, harytlary dünýä ýüzünde bolsun. Ene biz şonu isleýär. Goý siz kuş tepip otaýda helak bolup beýdip haramlyklara çydap aýdyp bilmeýän zatlaryňy gurlap bilmän beýdip ýörenlen size de iş ýer bolar. Bize de iş ýer bolar. Hemmämde gowy döwlet guruljak bolýar. Hemmäňiz garşy durun. Hemmäňiz garşy durun. Men şun sizden çyn ýüregimden haýyş etýän dostlarym. Türkmenlerde ahlak, moralimi ahlak demek goýlada şu ahlak taýdan arasalyk bir halal süt emmeklik ýene şonýal zatlary, düşünjeler aýyrdylar. Enata bolan hormat ýa dogan garyndaşa bolan hormat öňler biz kiçikakny akilekdi. Garyndaşlarymyz hepdelap bolup gitýärdi geregim gezmäge gelip bide. Sizleňem öňüňizde şunýa garyndaşlaryňyz gezmäge gelýänler siz gitýänsiňiz hepdelap. Häzirki döwür bilen deňeşdirip görüň. Häzir adamlar ola mehmançylyga hepdelap barmak eken bir gün barsaň ertesi gün 100-nji tarýaly etdiler. 100-nji çıtmasadan adamlar bir hili atnaşyny galy bir-birine syla galy bir-birine hormat galy her kimin ýigreneni öz garyndaşy bolup bu zat nämeden emele gelýär. Kim kime bir wagt kömek eden bolsa mysal üçin aýtdym bir mysal elementarny mysal. Şol men öň wagtyna eýdipdim beýdipdim indi maňa kömek eden ok diýip ýani bu döwürde kömek eder ýaly hiç kim bir-birine ýagdaý ýok. Asnonoy dogan garnaş meselesine şo dawaýy ya başga hilerak dawa ya gyzlar bozulup gitýär bir-biriniň gepini etýärler ya oglanlar bar neme diýýärler. Ne garaz aýçak bolýanym işsizlik, garyplyk şol agdalyk döretýär. Biz baýamaly, biz öňe gitmeli. Biz baýamaly, öňe gitmeli, Türkmenistanyň öňe alyp gitmeli. Biziň hemmämize iş ýer bolmaly, hemmämize ýetmeli iş ýer. Onam edip bolýan zat, edip bolýan zat bolurmady kolup innem sakraşaýyn etjek bolýarlar. Şu gözüne durpelyň danym türkmen halky bolup turalyň, galalyň danym hereket edelim. Yeňiş biz bilen men şuňa anaýan men halkymyz yeňer. Biziň şeýle sada gow ak ýürekli, pek gowunly, çydamly halkymyz bar. Şu halkyň ahy nalysy, şu halkyň gargynjy, şu halkyň göz ýaşy ýerde galmaýa inşallah. Allahan amin diýsin. Bizem amin diýelim-de hereket edelim. Hemmämiz agdy bir bolup. Sag bolun dinläniňiz üçin. Şonýaly haramsada heleýlere kellämizi maroçyt etdirmäliň içindäki ýaşlar. Görseňiz, dinleseňiz men videolamy bir-birlerinize görkeziň, dinledin. Goý bilen hemmämiz bir millet, hemmämiz agdy bir bolaly.